verilse ýaly bu pulların esasy aýratynlygy daşky täsirleri durnuklulugydyr. Şeýlede olaryň goro alamatlary has güýçlendirilip, hakykalygyny tasdiklayan şekilleri vizual taýdan kämilleşdirildi. Bir 5 we 10 manatlyk banknotlaryň rengi we şekli öňkü görnüşde saklanylyp, olarda halkara parahatçylyk we ynançmak ýylynyň nyşany şekillendirilenler. 200 manatlyk banknotyň 100 tarapynda arkadag binasynyň, arka tarapynda bolsa arkadag şäher häkimliginiň dolandyryş binasynyň şekli ýerleşdirilipdir. Dolanşyga giýirilejek modifisirlenen manatlaryň we täze banknotyň 100 tarapynda olaryň sykarylan senesi we beýleki tasdiklaýjy goşunlar görkezilýär. Bu banknotlar ýurdumyzyň çäginde eýçiliginiň görnüşine we alyp barýan iş ugruny garamazdan idara kärhanalaryň we guramalaryň ählisi tarapyndan tölegilen ähli görnüşleri boýunça hökmany kabul edilmäge degişlidir. Türkmenistanyň Merkezi Bankynyň 2009-njy, 2012-nji, 2014-nji, 2017-nji we 2020-nji ýyllaryň nusgasyndaky ähli banknotlary Türkmenistanyň çäginde kanuny töleg serişdeti bolmagyna galýar. Ýurdumyzyň çäginde dolanşykda bolan banknotlaryň we teňelen hakykalygyny takyk kesgitlemek üçin adyndan 5 sany goro alamatlaryny barlamak zerurdur. Bu alamatlar baradaky maglumatlar bilen Merkezi Bankyň resmi internet sahypasynda tanyşyp bilersiňiz.